Bir gelin bir wagt zeňuriýa hüjre adamsynyň diýen ýa-da ahunjan ýadadymış adamymdan nämen üstüne şu öýde çagalamyz we oglumyz we gyýdymyz we şolaryň arasynda bir utanmaly zatlarda utanman saçagyň başynda agzatdy ogluň şoň arasynda bir içerimizde bir ýüzüň bir örtügli perdämiz ýok biziň öýümizde diýip diýe. Ogluň şoň arasynda erheliň arasynda bir örtügli bir perde bolmaly zatlar bar da adam bir utanmaly zatlary bar aslan biziň saçagymyzyň başynda haya ýok diýip diýe. Näme diýip? Resulullah janyň edebi öýlerde ýitse, ey jemaat, wagt şu öýlerde bereket bolarmy? Şu öýde nur, şu öýde bir süýjilik bolarmy? Bir erheliň arasynda bir izzet, bir lezzet, bir hödürlük, bir zindagiden bir keyf etmek bolarmy? Ey jemaatlar. Hak Resulullah Muhammed Habibullah aleyhi salatu vesselam'ın mübarek sözü